Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Gürjistanyň öňkü prezidenti Mikhail Saakashvilini Odessa regionunyň häkimi wezipesine bellemek bilen ýurdu geň galyrdy. Onuň bu karary çylşyrymly Gara deňiz regionunda dürli reaksiýalar döretdi. Bu barada kärdeşim Gödel has giňişlik maglumat taýýarlady. Mikhail Saakashviliniň Odessa regionuny häkim edip bellenmegi Ukrainleri geň galdyrdy diýmeklik bäherden gaýtmakdyr. Yerli ýaşaýjylar Gürjistanyň prezidentiniň Ukrainanyň kynçylykly günorta şäherini we onuň daşyndaky regiony dolandyrmak üçin saýlananlygy barada 31-nji maýda eşidip asla haýran boldular. Käbir Odessalılar bu täzeligi hatda degişme hökmünde kabul etdiler. Это, мне кажется, шутка очередная. Bu hakykatdan hem degişme ýaly bir zat. Ertir olar ahir zaman diýseler, siz muňa da inanjakmy? Завтра скажут, что конец света, так вы в это верите? Dip yerli ýaşaýjy denan Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Muňa garamazdan siýasy synçylar Saakashviliniň 2014-nji ýyldan beri Ukrainada hökümetiň işine gatnaşýanlygyny belleýärler. Onuň ýokary derejeli wezipäni terk etmeginiň özü de uly sir bolupdy, dip Ukrainaly siýasy analitik Volodymyr Fesenko aýtdy. Головная интрига была в том, что він відмовлявся. Analitik sözüniň üstüne getirip soň ol saýlap alan ugurunda belli bir derejede tiz netije görkezdi diýip belledi. Де він може достатньо швидко продемонструвати результат. Prezident Petro Poroshenko ýanynda duran Mikhail Saakashviliniň bellenýänligi baradaky öz beýannamasyny Odessada telewizionyada görkezilen da barada aýtdy. Bizi Odessa we Ukraina bolan söýgimiz birleşdirýär diýip Poroshenko täze häkimiň zerur bolan reformalary amala aşyrjakdygyny aýtdy. Uzak wagt bäri Poroshenkonyň dostu bolan Saakashvili öz ýurdy Gürjistanda uly reformalary geçirmek bilen tanaldy. Odessada wezipe bellenişde dawratynyň ýanydan çykyşynda Saakashvili özüniň wezipe ähli orunbatarlary çalışmak bilen girişjekdigini aýtdy. Ortadan täsirinden daşlaşyp Ýewropa tarap ýakynlaşmagyň ugry bilen barýan Poroshenko hökümet wezipelerini Ukrainaly bolmadyk ençeme adamy belledi. Şol sanda Birleşen Ştatlarda doglan Natalia Yereskony maliýe ministri wezipesine goýdy. Şol bir wagtda Saakashvili ýolbaşçy wezipesine bellenen etnik Ukrain bolmadyk ilkinji adamdyr. Odessanyň käbir ýaşaýjylary onuň şähere täze durmuş getirjegine ynam bildirýän bolsalar, beýlekler onuň Orsiýadan aneksiýadan Krim ýarymadasynyň golaýynda ýerleşýän strategik port şäherini dolandyryp biljegine şüphe bildirýärler. Şeýle de Saakashvili öz ýurdunda da gapma garşylykly şahsiýet. Gürjistanyň häkimetleri 2013-nji ýylda prezidentlik möhleti tamamlanyp ýurdy terk eden Saakashvilini häkimetden hyýanatçylykly peýdalanmakda aýpladylar we ýurda ekstradisiýa edilmegini talap etdiler. Kärdeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi goňşy Owansany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirgazyk Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşýandygy habar berilýär. Bu welaýatda Owan güýçleri bilen söwüşçileriň arasynda bolan çaknaşyklarda iki tarapdan hem adam itkileriniň bolanyny aýdylýar. Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Faryab welaýatyndaky howpsuzlyk şertleri barada Kabulda habarçymyz Şamerdanguly Muradynyň berjek maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda ýene çatışyk boldy. Uruşda iki tarap hem ziýan çekipdir. Gaýsar atly etrafynda bolan çaknaşykda daşary ýurtly jeňçiler hem helak bolupdyr. Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň gitdigiçe ýaramazlaşýandygyny bu welaýatyň ýerli geňeşiniň agdalary aýdýar. Faryabda ýagdaýyň Helmand welaýatynyň hem dartdylydygyny deputatlar ma'lum edýär. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Seyit Abdulbaqy Haşiminiň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Faryab welaýatynyň ençeme etrafynda daşary ýurtly jeňçiler ýerleşipdir. Terroristlik hüjümlere Merkezi Aziýaly jeňçiler ýolbaşçylyk edýär. Daşary ýurtly jeňçiler ýerli ýaragyllara hem harby tälim berýär. Özbegistanyň Islam hereketiniň agdalary Faryab welaýatynda öz maşgalasy bilen gelip ýerleşipdir. Daşary ýurtly jeňçiler uruşlara da gatnaşýar. Belki Awgan güýçlerine garşy hüjümleriň komandasy daşary ýurtly jeňçileriň kontrolunda diýip deputat aýdýar. Harici jengariler köp bolgan, Çeçeni, Özbekistany,
Faryap welaýatynyň Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golanynda jeňçilerin hereket edýänligi barada maglumat berilýär. Türkmenistanyň serhet ýakasynda daşary ýurtly jeňçileriň hem merkez tutanlygyny Faryap welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Seyit Abdulbaqy Haşimi tasdiklady. Hoje kenti we Şahatly regionunda merkez adyly jihatçylar toplanıpdyr. Türkmen-Awgan serhediniň ýakynynda daşary ýurtly jeňçiler güýçlenýär. Ýagdaý şeýle dowam etse, daşary ýurtly militanlar merkez ady ýurtlaryna da waham salyp biler. Awganystan tarapdan serhet gorag üçin çare görülmeýär. Öňden bar bolan serhet postlarynda hem häzir eser ýok. Serhet ýakada jeňçiler azad erkin hereket edýär diýip Haşimi aýtdy. Türkmenistan şu serhet başlaryga Afganistanda halkyga Demirgazyk Awganystanyň Faryap welaýatynda türkmenler hem gowçum bolup ýaşaýar. Garamgol we Hançarbag etrafynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda arada çatışyk boldy. Faryap welaýatynyň ençeme etrafynda ýagdaýyň dartgyllygyny deputat Ak Muhammed Nuri aýtdy. Awgan güýçleriniň jeňçileriň öňüni alyp bilmeýändigini deputat belläp geçdi. Dogrudan hem Faryap welaýaty howpsuzlyk oranda ören gynanýar. Howpsuzlyk bundan kemelerim kadise barha köpeliyor. Faryap welaýatynyň Gaýsar diýor, Almar diýor, Gormas hem de Hoca Seviz Poş döwlet abat diýen uluslarlyklarynda şol howpsuzlyk öränem ýüze galan döwletiň munyň alyny alyp bilmeýçligine amyl bolýar. Bas agzy bir dälligi. Näçin böyle güýç kuwaty bar, teçhizatlary bar, bularyň alyny alyp bilen ýok diýilen soraglar bar. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Ýewropa bileşigi türkmen gazyny Hazar deňziniň astyndan Ýewropa aktyrmak işine dolu gollaw berer diýip bileşigiň energiýa öňçü witse-prezidenti belledi. Maroz Şevçowiçiň sözlerine görä Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasynda käbir dawaly meseleleriň bardygyny aramadan bu türkmen gazyny Ýewropa aktyrmak mümkinçiliklerini hiç şeýle päsgel bermedi. Bu barada kärdeşim Merdan Saryfoň taýýarlanan giňişdäk maglumatyny dinläliň. Ýewropa bileşigi türkmen gazyny Hazar deňziniň astyndan Ýewropa aktyrmak işine dolu goldaw berer diýip bileşigiň energiýa boýunça witse-prezidenti Maroz Şevçowiç aýtdy. Bu barada Azeri Press Agency internet nesiri habar berýär. Maglumatda Şevçowiçiň Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasynda käbir dawaly meseleleriň bardygyna garamazdan bu türkmen gazyny Ýewropa aktyrmak mümkinçiliklerine hiç gili päsgel bermez. Tersine bu taslama bar bolan meseleleriň käbirini çözmäge kömek eder diýen sözleri hem getirilýär. Ýewropa resmisi bu mesele dogrusunda iýul aýynda Astanada 4 garaň maslahatyň hem geçiriljakdygyny ma'lum etdi. Ýatlap geçdik, bu maslahatyň ozalky tapgary geçen aý Aşgabatda geçirilipdi. Mundan Reuters habarlar gullugy bilen söhbetdeşliginde Maroz Şevçowiç Ýewropa bileşigi 2019-njy ýyldan başlap Türkmenistandan TV gaz alyp başlamagy garaşýar diýip belläpdi. Şevçowiçiň maýda Aşgabatda bolan gepleşiklerde biz özara gowy düşünýäris. Türkmenistan üçin öz eksport mümkinçiliklerini diversifikasiýa etmek möhüm. Ýewropa bileşigi üçin bolsa öz importlaryny diversifikasiýa etmek ören wajyp diýip bellendigi hem nykdalýar. Belläp geçsek bu proýektiň amala aşmagyna beýleki Hazar ýaky döwletleri bolan Russiýa we Iran garşy bolup gelýärler. Baku bilen Aşgabat bolsa bu proýektiň durmuşy geçirilmegi üçin diňe gaz geçirjiniň öz territoriýasyndan geçsek döwletleriň özara ylalasygynyň ýeterlikdigini nykdaýarlar. Şevçowiçiň soňky beýanatynda bu mesele dogrusunda Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň deň garaşlary bar. Gaz transporty meselesinde Azerbaýjan Türkmenistan hyzmatdaşlygy tutuş regionyň atmosferasyna özüniň oňoýly täsirini ýetirer. Ýewropa bileşiginiň tarapyndan biz hem bu prosesi goldaýarys diýýär.
türkmen gadyny Ýewropa ugru boýunça aktyrmak mümkinçilikleri dogrusunda 1990-njy ýyllardan bäri gürrüň edilip gelinýär. Bu gaz geçiriciden her ýylda 30 milliard kubmetr gaz aktyrmak gözüňünde tutulýar. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimizde hatura edip bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55. Jaň edin ýa-da SMS ýadan. Aşgabatda türkmen resmileri çoğunlu daçylygynaky jaýlary ýykmak barada bu sebäpde ýaşaýan ýaşaýjylary 1-nji iýuna çenli wagt möhletini beripdi. Şol bir wagtyň özünde resmiler paýtagtyň şor daçylyklarynaky jaýlaryň ýykylmagy üçin hem 25-nji maýa çenli wagt möhletini beripdi. Bu daçylyklar üçin berilen soňky wagt möhleti 1-nji iýunda tamamlandy. Ise takminan 13.000 hojalykly çoğunlu daçylyklaryna we 3.000 çemet hojalykly şor daçylyklaryna häzirki ýagdaý nähili. Gödel bu soru bilen gyzyklanyp Aşgabatly grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetleşýärler. Norwegdagy häkimetler çoğunlygynyň we şoruň ýaşaýjylaryna jaýlaryny ýykmak üçin 1-nji ýuna çenli möhlet beripdi. Edil şuň çoğunlyda we şorda ýagdaý nähili. Siz şol ýerde näme gördüňiz? Häkimetler çoğunlyk hem şor daşlaryny ýykmagy ilki bilen 25-nji maýa çenli möhlet berdiler. Soň şol möhlet biraz tüýşürildi hem 1-nji ýuna çenli diýip aýdyldy. Şol möhletiň içinde daşlaryň bir bölegi öz daşlaryny satmak bilen bollar, belki öyle bolsa özleri yıkıp sökmek bilen bollar. Şu wagt möhletiň geçmegi bilen häkimet işgärleri çoğalnada, şorda da geçişi bildiklerinin ilatyň daşlaryny ýykýarlar. Häzir şol ýerde awat galan jaýlar, ýaşaýan adamlar barmy? Eger şor daşlaryny alsak, onu şor daşlaryna entek ýykylmadyk jaýlar bar. Ýöne olaram awatdyr diýip biljekler. Şol daşlasy boýunça aýdamyzda daşgawy ýolunyň sag tarapyndaky daşlaryň arasynda ýykylmadyk jaý ýok diýenýärdi. Hol aňyrda selinläp görülýän bir kışlan jaý bar. Ýöne olaram awatdyr diýip biljekler. Daşgawy ýolunyň çep tarapyna ser salsak, onu o taýda ýykylmadyk jaýlar entek bar. Ýöne olaram köpüsi ýumurlan. Ýöne şu taýda entek daşlaryny özbaşdyk ýykmagy ýa sökmäge çalışan adamlaryň bardygy görünýär. Ýöne umumy aýdamyzda daşlaryň ikitem ýykylypdyr diýsek ýalňyşmagyň katlaýan. Käbir daşlarda adamlar entek ýaşaýarlar. Emma o taýda ýaşar ýaly şert ýok, togum ýok, suwum ýok, hiç şeýli şert ýok. Ýöne adamlar şu taýda entek öz jaýlaryny özleri söküp, olary haýtam bolsa bir ýerde daşamak üçin ýa-da olary kimedir bolsa bir ýerine satmak üçin şu taýda bolýarlar. Görün. Çoğunlygynyň şoruň ýaşaýjylarynyň häzirki ýagdaýy nähili, olar indi näme edýärler? Şol adamlaryň ýagdaýy gören erwet, olar depressiýadan erwet bir ýagdaýy düşüpdirler, jan ýangynly. Adamlaryň birini aýtmagyna görä, ol iýun aýynyň birine baryp, jaýynyň içinde galan käbir goşlaryny alyp gaýtmakçy eken, barça jaýy ýykylyp dur. Şu taýda ekskavatorym bar, ekskavatorçym bar, häkimet adamlarym bar. Ol jaýynyň ýangynyny olar bilen erwet gürleşipdir, söwüpdir, her ýyl gargyş edipdir. Şunuň aldatdyň olaryň başyna bardygyny. Şu sistemanyň hiç kimem awat goýmajagyny aýdypdyr, şeýdem ýerine aýdypdyr. Başga ýerine aýtmagyna görä, bu şorda bolan gürrüň şu daşy ýykylan soň döwlet şu ýeri ulanmajagyny aýdýar. Onuň aýtmagyna görä, şoruň öňkü daşasy ýykylanda da eýäm 10 ýyl bolupdyr, emma şol ýerem ulanman ýatyr. Hakykatdanam şol daşanyň ýerine döwlet tarapyndan entek hiç bir hyly jaýym gurulmady, bir gaýry bir hyly işler edilmedi, şo tak bir ekinem ekilmedi, bagam ekilmedi, şo taýlar bir düzgünleşdirilmedi, gözelleşdirilmedi. Şo taýy şol öňkü ýykylyşy ýatyr. Kardeşim Gödeliň Aşgabatly grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatyň çoğunly we şor daçylyklarynaky jaýlaryň ýykylmagy bilen baglanyşykly öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi ýa-da bu sebäpde başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, ýa hem belläp geçişmi diýeli biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimde hatura edip bilersiňiz.
Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Aşgabatda ipoteka boýunça jaý satyn almak isleýän raýatlara jaý edilmek üçin täze mümkinçilik hödürlenýänligi aýdylyp, ýürüýte bildiriş çap boldy. Adatlyk radiosu paýtagtda jaý satyn almak üçin resmi taýdan hödürlenýän bu mümkinçiligiň şertleri bilen gyzyklanyp, Aşgabatyň ýaşaýjysy ýazyjy Amanmurat Bugaýewa ýüzlerini we bu ýagdaýy öwrenip gurrun bermek sorady. Töhbetdeşligi kärdeşim gözel geçirdi. Amanmurat Aşgabat şäherinde ipoteka boýunça jaý almak isleýänlere täze mümkinçiligiň hödürlenýänligi barada soňky günlerde medeniýetde bildirişler çap boldy. Şol hödürlenýän mümkinçilikler nähili şertler bilen teklip edilýär. Ýagdaý şeýle bundan bir hepde 10 nowul Aşgabat şäheriniň gaziýeti bolan Aşgabat gaziýetine şeýlerek bildiriş çap edildi. Kimde kim 2011-iň, 2012-iň, 2013-iň, 2014-iň dowamyna ipotekaның üstülen jaý almak isleýän bolsa, onu Aşgabat şäheriniň häkimligine gelip, şo ýerden düşünýärler diýip şeýle bildiriş gazetde berildi. Şondan soňra adamlar kimse bardy, kimse telefon üstülen habar tutdy, öňe bolup geçýän zat bol edil öňkü ipoteka şertlerine dursa gelmeýän eken. Amanmurat nähili şertleri hödürlenýär. Inna adamlar gylyklanyp baralaryna bizini arza berdik. Plan wagty näme dokumentler ýygnamaly diýilenne olara Aşgabat şäheriniň Gunmatarnaky ilçinde atlandyrylýan gadymky köş owasyny gurulýan jaýlar hödürläpdirler. O jaýlarym 3-4 katly jaýlar bolup, bunu esasan Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşigi diýilen birleşik gurýar. Jaýlaryň ortasy bahasy meselem 309 jaý üçin $120,000, $209 üçin $90,000, $409 üçin $140,000 semesinde bahan durýarlygyny aýtdylar. Hem de şu bahany 2 ýylyň dowamyna dolu üzülüş biljek diýseniz, gelin biz siz bilen şertden baglaşalyny jaýlar salynyp dur. Jaýlar bereli öňe öwrülen bize şonu 2 ýylyň dowamyna jaýyň bahasyny üzülüşçüňiz hakynda biz bilen şertden baglaşyň diýipdirler. Beýem laýtyda Türkmenistanyň 2 ýylyň içinde $120,000-$140,000 köpüsiniň törep bilmejegi öz-özünden düşünip. Amanmurat şu şertler, şu teklipler jaý almak isleýänleriň ähli kategoriýalaryna, ähletine degişli şeýlemi? Bu umumy düzgünmi? Hawa bir umumy hemme şol kim arda ören bolsa 4 ýylyň dowamyna şoňa degişli. Amanmurat Türkmenistanda yeňillikli şertler bilen jaý almagy hukugy bolan kategoriýalar bar. Şol sanda ýaş çatynjylara yeňillikli şertler bilen jaý almagy mümkinçiligiň döredilýänligi aýdylýar. Şolara nämeler hödürlendi, nähili teklipler edildi? Türkmenistanyň ýaş çatynjylary 30 ýyllyk yeňillikli kredit bilen jaý bermek hakynda ýürüýte hökümetiň karary var. Özüm bol 1 ýyl mundan ozal hasam kämilleşdirildi şo karar. Beýleki adamlar 30 ýyllyk möhlet bilen yeňillikli kredit bilen jaýlanyny barbyr başda şo jaýyň bahasynyň 10%-ni töläp, ondan jaý resmileşdirmeye başlanýardy. Soňky 1 ýyllykda ýaş satynjylar üçin şo 10% dem aýryldy. Haýgyny kabul edilen kanunyny olar şo 30 ýylyň dowamyna jaýyň umumy bahasyny düşmeli. Kärdeşim gözüň Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ipoteka boýunça jaý satyn almak isleýän raýatlara jaý edilmek üçin resmi taýdan hödürlenýän bu mümkinçiligiň şertleri bilen siz hem gyzyklanyp gördüňizmi? Bu barada bize görüňeriň öz pikir araýşlaryňyzy biziň azadhabar.com web saýtymyzda galdyryň. Web saýtymyzda Türkmenistandan ojok.org arkaly hem girip bilersiňiz.
Gepleşigimizi Balkan welaýatynyň gelip goşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky bir näçe ýyllykda Türkmenistanyň ähli welaýatlarynda eneleriň we çağalaryň saglygyny goraýan ene mähri merkezler açyldy. Resmi maglumatlarda şol merkezleriň eneleriň we çağalaryň saglygyny goramak üçin iň häzirki zaman enjamlary bilen üpçün edilendigi habar berilýär. Şeýle merkezleriň biri hem Balkan welaýatynyň Balkanawat şäherine ýerleşýär. Bu merkezde näsaglaryň saglygyny goramak üçin ähli şertler deňýaly döredilenligi aýdylsa-da, onu müşterilere odien duş gelinmeýändigi aýdylýar. Eýse munyň nähil sebäpleri bolup biler? Bu soragyň jogaby kardeşim Merdan Saryfoň taýýarlan maglumatynda. Balkanawat şäheriniň 14-nji mikroraýony bilen 210-njy kwartalynyň arasyndaky ak mermer bilen örtülen eneleriň we çağalaryň saglygyny goraýan ene mähri merkezi şäheriň beýleki binalaryndan özüniň kaçaňlygy we owodunlygy bilen aýratyn tapawutlanýar. Resmi metbuatda 2010-njy ýylda açylan bu ençemegatdan ibarat merkeziň iň häzirki zaman enjamlary bilen üpçün edilendigi, lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary derejesiniň ýoly goýulandygy aýratyn nykdalýar. Emma welin ilat üçün gurulandygy tekrarlanýan bu kaçaň merkezde müşterilere o diýen köp duş gelinmeýär. Yerli ýaşaýjylaryň gürüňlerinden çen tutulsa, munyň özüne ýetik sebäpleri bar. Newitdaglylar mundan 5 ýyl ozal açylan merkezdäki narklaryň adaty rahatlar üçin ören gymmatlygyny belläp, bu ýerdäki bahalary şäher poliklinikasynyň ýanyndaky bäbekhanadaky bilen deňişdirýärler. Entek Sowet döwründe, ýagny 1977-nji ýylda açylan şäher bäbekhanasynda aýagy agyr masgalanyň adaty 4 gün ýatmak möhületi saglyk ähtiýaçlandyrys kartoçkasy bilen 96 manada durýar. Şäheriň 189-njy kwartalynyň golaýyndaky bu bäbekhananyň lukmanlarynyň maglumatyna görä, bu nyrhyň içine ene zerur bolan ähli derman däriler hem girýär. $1 milyon harslanyp bina edilen ene mähri merkezinde bolsa, göwreli denan bir günü üçin iň azyndan 200 manat tölemeli bolýar. 4-nji balasyna garaşýan 36 ýaşly oğul Wike gelinije özüniň 3-nji çağasyny çykdyjylary döz gelip täze açylan ene mähri merkezinde dünýä indirendigini, emma gaýdyp ol merkeze ýüz tutmajakdygyny aýdýar. Oğul Wike gelinije owadan edilip gurulan ene mähri merkeziniň lukmanlarynyň göwreli eneleri juda gödök çemelesýändiklerini we adatça tejribesizliklerini aýdýar. Ol bir palatada 3-4 ene bolsagym, men şu köni bäbekhanada ýatsak, täze açylanyň bar lukmanlary diýenýäli ýaňy okuwyny guturup gelenler. Olar ne soragyna jogap berýärler, ne de ýeterlik aladaňy edýärler, diýär. Oğul Wike şäheriň keselhanasynyň ýanyndaky bäbekhanada 14 ýyl tejribesi bolan hünärmenleriň isleýändigini, geljekki eneleriň uğruny gowy garaýandyklaryny sözüniň üstüne goýýar. Soňky ýyllaryň dowamında Türkmenistanyň ähli welaýatlarynda eneleriň we çağalaryň saglygyny goraýan ene mähri merkezleri açyldy. Balkan welaýatyna habarçymyz Wepa Amanowyň uğradan maglumatlary esasynda kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyzda ýa-da beýlik maglumatlar barada öz pikir araýşlaryňyzda bellikleňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda goşulmaga çağırýas. Bu bölümlerde bizi gözle bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Şunun bilen habarlar güneli gepleşigimiz hem geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.